Okey Google, şu töwerekde bir golaýrakda kafe. Не удалось распознать запрос. Aha, gowmy dost? Hem maňa kömek gerekdi, kömek edip bilmersiň dost. Düşünemok-da. Ýok, türkmençe bilýäňmi, türkmençe düşünýäňmi, kömek gerekdi diýýän. Hä, türkmençemi? Hawa. Hmm, ýok, türkmençe bilemok-a dost men. Düşünemok türkmençe, ýok. Ýok dost, bir şu töwerekde bir kafe sorajak boldum, bir iýip-içmäne kömek edibilseň-ä. Hä, ýok, ýok, any bilemok-da, näme diýenem bolsaň bolmaz. Ýok. Şu töwerekden sorap gör, ine, näme. Gowmy dost? Salowmaleýkim. Şu ýaş ýigit kömek gerek diýýär. Türkmençe bilýäňmi sen? Aý, ýok, ýok, dost, türkmençe düşünemok. Dost, şu töwerekden bir iýip-içmäne bir kafe gerekdi, çyndanam türkmençe bileňokmy? Ýok. Ýok, düşünemok, näme diýenem bolsaň. O näl? Be. Ey, русский тоже не понимаете, русский говорите русский. По-русски? По-русски говорите. Э, по-русски тоже не знаем, брат. Я, я не знаю, ты не знаешь по-русски? Не, не, брат, я тоже не знаю Он по-русски. тоже не знает по-русски. Серьезно, по-русски тоже не знаете? Не, не, брат, türkmençe bilemzok, orsça nirden bilerler? Ho, şey diýsene, ýa, bilemok, bratan. Ey be. Türkçe de bileňokmy? Efendim? Yemek, yemek, aç, yemek, kafe, yemek. Anlamıyorum, anlamıyorum kardeş. Ýok, kardeşim, bilmem. Bilem. E, o, o, Deme, sen mara dost, kösenip durmasana. Fotoğraflar bar, fotoğrafda adam kän. Türkmençe de bilýän bardyr, boş tapylar. Sen bratan şo tak barsana. Bratan izwini. Tak şu işler. Ha, oldu. Kömek edip biljek. Ay bor sag boluň. Ne da что, братан, давай, обращайся. Türkmençe bilýän de Beni orsça da bilip durlar. Soktu aýak.